Aşgabatda kosmosa nirden düşüp bolýar? Kosmosa uçup görmek duýgusyny başdan geçirmek üçin Aşgabat şäherinde ýerleşýän Älemdin Jalş Merkeziniň kosmos muzeýine mümkin. Bu ýerde kosmos we kosmonawtikanyň ösüşi bilen baglanyşykly eksponatlar, virtual teleskoplar, interaktiv grafika, simulasiýalar, planetariya, simulasiýon raketa kabinasy we 3D kinoteatr ýerleşdirilendir. Eksponatlaryň arasynda Türkmenistanyň gahrymany Oleg Kanenenko barada ýürüýte diwarlyk aýratyny üzüň çekýär. Bu ýerde galaktikalar, gün ulgamy, planetalar, gara deşik baradaky maglumatlar vizual ekranlarda interaktiv ýagdaýda görüp bolýar. Planetariya otogyna bolsa ýarym şar gümmüzde täze tapylan ýyldız ulgamlar barada gyýtka metražly film görkezilýär. 3D kinoteatrlarda bolsa nätanış planetada ulugly gezmek duýgusyny ýürüýte hereket edýän oturguşlarda oturup başdan geçirip bolýar. Din Jalş göllerini peýdaly geçirmek maksady bilen Aşgabatly ýaşlar bu ýere bugün gedelenje edildiler. Şeýle-de Älemdin Jalş merkezinde ýerleşýän bowling merkezinde we biljard otoglaryny öýdary ýarşdylar. Bugünkü gedelenç Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Aşgabat şäher komiteti tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasy beýlik syýasy we jemgyýetçilik işleri bilen bir gatarda Türkmenistanyň ýaşlar syýasatyny durmuşa geçirmek barada köp ugurly işler alyp barýar. Telekeçilik okuw maslahatlary, maliýe goýum taslamalary, önümçilik ýarhanalarına gedelençler, kitap okumak bäsleşikleri we döredüjilik duşuklaryny ýygyzerli ýagdaýda geçirip durulýar.